Türkmenistanda azy önümleriniň we hyzmatlaryň gymmatlamagynyň fonunda ulanylan hojalyk hyzmatlaryny ölçeji gurallaryň we olary oturtmagyň narhlary hem ýokurlanýar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary hususanda suwy ölçeji guralyň bahasynyň häzirki wagtda 200 manada ýetenligini we onu oturtmak hyzmatynyň bahasynyň 50 manada durýanlygyny habar berdi. Deňeşdirme üçin geçen ýylda şol bir guralyň bahasy 130 manada, onu oturtmagyň narhy 35 manada barabardy. Habarçymyzyň sözlerine görä, emma geçen ýylyň aýagyna degişli döwürden tapawutlykda häzirki wagtda bu ölçeji gurallaryň gytçylygy göze ilmeýär. Şol bir wagtda Türkmenistan ölçeji gurallaryň öz önümçiligini hem ýola goýdy. Türkmen hökümetiniň 20 aprelde gıran etmegine görä, Türkmen maşyn guruluşy karhanasynda elektrik energiýasynyň sarp edilişini ölçemek boýunça gurallaryň önümçiligi ýola goýulypdyr. Karhananyň ýylda 180 min guraly işläp çykarmagy ukyplydygy gurallaryň 2017-nji ýylyň noýabr aýynda Sinagdan geçenligi media maglumatlarynda habar berildi. Türkmenistanda ölçeji gurallara bolan talap ýurduň ilatyna muht gazy, suwy hem elektrik energiýasyny bermegi göz öňünde tutýan sosial ýeňillikleriň ýatyrylmagyndan soň güýçlenipdi. Türkmenistanyň häzirki prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowyň gazyň, suwyň we elektrik togunyň ilady üçin muht bolmagyny ýatyrmak barada gelen karary 2017-nji ýylyň noýabr aýynda güýje giripdi. Türkmenistanyň ilady üçin niýetlenen bu sosial ýeňilligi 1993-nji ýylda ýurdun öňkü prezidenti Saparmurat Niýazow tarapyndan girdilipdi we onuň 2030-njy ýyla çenli saklanmagy kanun tarapyndan kepillendirilipdi. Ýurdun häzirki ýolbaşçysy Gurbanguly Berdimuhamedow bu sosial ýeňillikler sistemasynyň doly derejede netijesiz bolandygyny aýtdy. Ýeňillikler uçtan tutma her birine däl diňe sosial kömege hakykatdan mätäşlere berilmeli diýip milli media serişdeleri geçen ýylyň Tomsonda prezident Berdimuhamedowy çetirläpdi. Gazyň, suwyň we elektrik togunyň muhtçylygynyň ýatyrylmagynyň soň häkimet wekilleri ýaşaýyş çaýlary aýlanyp hojalyk hyzmatlarynyň sarp edilişini ölçeji gurallary oturtmak talabyny güýçlendiripdi. Şeýle-de ilaty ozalky ýyllar üçin tölemäge mejbur edipdi. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä, ýeňillikleriň ýatyrylmagyndan soň hususan Daşgabatda her bir ýaşaýyş çaýdan 2015-nji we 2016-njy ýyllarda ulanylan suw üçin hem 35 we 50 manat aralygynda tölek etmek talap edildi. Häzir her bir jaýdan suw üçin bir ýyla 35 manat möçberinde tölek talap edilýär. Üstesine jerime hökmünde ýene her aý üçin 70 manat soralýar. Şeýle şertlerde ölçeji gurallar boýunça tölemek has amatly bolýar. Şonuň üçin gitdigiçe has köp adam ölçejileri oturdýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy gurrun berdi. 2015-nji ýyldan bäri türkmen häkimetleri ilatdan gaz ölçeji gurallary hem oturtmagy talap edip gelýärler. Emma Azatlygyň habarçylary häzirki wagtda häkimetleriň esasy gözegçiligini ilatyň sarp edilýän suwy we elektrik energiýasyny ölçeýän gurallary oturtmagyna gönükdirýänligini belleýärler. Türkmenistanda gazyň, suwyň, elektrik togunyň muhtçylygynyň ýatyrylmagy bilen bir wagtda hojalyk hyzmatlarynyň bahasy hem ýokurlandy. Bilermenler energiýa resurslaryna baý Türkmenistanyň öz ilatyny 25 ýyllap üpçüneden ýeňilliklerinden mahrum etmegini ýurdun başdan geçirýän agyr ykdysady krizisi bilen baglaşdyrýarlar. Soňky bir ýylyň dowamında Türkmenistanyň ilaty iş orunlarynyň çäklendirilmegi, azy önümleriniň çürtketik gymmatlamagy, ýangyjyň, transportyň, medisina we hojalyk hyzmatlarynyň gymmatlamagy ýaly ykdysady kynçylyklar bilen ýüzbeýüz boldy.